Hemme salam oğlanlar, kızlar. Bugün abzorda Lada 2110, Lada 110 değil ya. Bizim dilimiz aydan da 10'cu. Onuncu abzor eday diyen oğlanlar öyle siz için 10'cu taptık bayramalik maşini. Vitçaşı goğucu önünü görýäňiz. Zawodkoy geliş gelir. 2 saat ütködülmedik. Birinji bilen maşin tarihinden başlaýyn. 1995-nji ýylda çıkarılıp başlan Avtovaz kompaniýasyna. 2009-njy ýyla çenli çıkarlanlar. Bilýäňiz aýja 7-njide men size aýtdym. Soňkular Lada dikitýändir. Ondan öňküler Vaz dikitýän. Sebäbi Avtovaz kompaniýasy rebranding etdi, adyny ütkötdi, Lada urly. Şoň üçin hem soňkular Lada dikitýän. 10-njy güni Avtovaz kompaniýasy Jiguludan bir klas ýokary edip çıkaranlar. 90-njy ýyllarda, 90-njy ýylyň soňlary Avtovaz kompaniýasy polnusu ýyza galýa başga kompaniýalar bilen deňeşdirende. Ähli gapdarlaryň 7-nji, 6-njy çıkarp berýärler Jigulu. Ondan özlerçe biraz komfortunca bir çıkarmaly edýärler. Şonu 10-njy güni oýlap tapýarlar. 10-njy iminne Avtovaz kompaniýasynda 2009-njy ýyla çenli çıkarlanlar. Ukrainada 2014-njy ýyla çenli çıkarlanlar we Müsürde de şoňal 2014-njy ýyla çenli çıkarlanlar. Şoň üçin 2014-ü, 12-si 10-dan ba diýjekler üçin Ukrainada soňa çenli çıkarylýar. Bizim ýurdumyzda da populярnja maşin bollar. Elbetde soň oglanlar çyrçylyk etdiler bu maşynda. Bedap sürdüler. Edil 6-njy, 7-nji ýaly bedap sürüli bolaram ýöne edil olar ýaly populярny bolmady. Berde ýanky aýdyşym ýaly Jiguludan biraz klas ýokarakdyr. Mundan soň uje şuň bazasynda Priora gurulandyr. Imni Priora çykyp başlat diýip 10-njy gün aýyrdylar we Priora geçdiler. Maşynyň daş barada oglanlar berde bir söz bar. Na vkus и цвет товарища нет diýilýär. Как бы erkimin wkusyna görä. 10 gün halayanlar yazın, siz halayaňyzmy? Men liçna özüm ýediğini we 10 verşi has ogadan görýän 10-judan. Ýöne 10-njy, 15-nji Jiguludan biraz ýokary klaslar. Ýagny Toyota'da, Lexus şalyk, Jiguluda da bular olanlar. Daşadur kompaniýalar bilen konkurensiýa etmek üçin Avtovaz kompaniýasy 10 gün çykartdy. Şoň üçin berde biraz komfort badyr, çalaja. Yumşagrak elekki modellere garaňda gidravlik rul gelýänler hem badyr. Berde Lüboyna da gidravlik rul goýup bolýar. Şo wazmoznosty bilen çykarlanlar. Has gowraklaryna gidravlik rul hem geldi. Başdaklar bilen elbetde karburator bolup çykdy. Ondan soň injektor eşdiler we bartaga kompýuter goýulanlar. 1,5 motorda we 1,6 motorda çykdy. Ikilik motorda çykanlar ama ýöne edil bizim ýurdumyzda men özüm gawat gelmedim olara. 1,5 motorda 8 klapynla çykdylar oglanlar we 1,5 motorda 16 klapynan badyr. Ondan soň 1,6 motorda 16 klapynan badyr. 1,6 motorda 16 klapyn 90 atym güýji. Bular 70 atym güýji sebäbi berde 8 klapyn 1,5 motorda. Salona geçemizde oglanlar. Torpedasyny şu maşynyň men halamok hiçili siz nähile görýäňiz. Torpeda ýöne biraz ütgendir täzelerine. Ruli, 10 ýaşyň ruli men goýja görýän, normal ruluna pretensiýa ýok, ýöne şuň torpedasy men hiç halamok. Bulara kondisioner hem goýup bolýandyr. Mesele ýok, kondisioner götürýär. Aslanly bulara kiçi motorly Toyota'lar bar, şolaň kondisioner goýýarlar. Mesele ýok, ana kondisioner işleýär. Peçlerine bilen bilýäňiz, gaty gowy edilen, sebäbi başda edilenler Russiýa üçin edilenler sowukdy. Şoň üçin peçi gaty gowy işleýär bulan. Funksiýalaryny aýdamda oglanlar berde hiç ýyly funksiýa ýokdur. Bir sat ýok berde. Ýöne maşin. Başda edilenler de SSR'ň her bir ýaşaýjysynyň güýji ýeterýärlik. SSR'de bilýäňiz adamlar oňňal bir baý ýaşamady. Şoň üçin her bir adama bolary edip çykarlanlar, başda çykarlanlar. 5 skor mehanika korobka gelýändir oglanlar. Motor bardy aýdyp geçdim. Berde işin açık yapıklığını görkezýänler, söýtäki komfort bar, berde Jiguli ýalak däl. Berde şuňa açyk.
barda çok, berde bardat yok. Son goýýarlar. Ýene bir zat berde aýnalary açyp ýap bolýarlar, ýagny ruşnoý däldir, eýlek 7-njiler ýaly. Knopkadadyr. Gurja atja. Opsiyon o zat saatlar bar. Imini bu maşina arasaça saklanypdyr olanlar. Maşin etil bu maşinalarda aýdyp beremde. Degim görden soňda kara ýemşären ýerini. Ondan soň kraska zat edilmedik, maşin şo duruş zabatskoy hiç zat ellenmedikdir. Arasaca saklanıptır, salona yırtık zat eden yeri yok. Eski sideniyaları udobno olanlar oturmak, edil ayağını deyip duranok, giyinerek 6-7 ýalak del, olardan berde bölmeni komfort bas sideniyan materialam opşu edilişem, gow edilen, gatıca Toyota'lar ýalak. 15 şam şoň ýalak, 15 şam gow edilen. Berde 15 de onçu gatay meňdesdir zatlaryna görä. Ýöne 10-njy has ýumşak diýerler. 10-njy 15-den has ýumşak bolmaly. Hemen biraz ağırraktır bu. Ilk aynalarına padyomnik yoktur. Berde ruşnoy olanlar. Kapodumuzda berde gidravlika çıkpa olanlar. Galları yandır ya. Mınimiz bizim 1,5 motor 8 klapın 70 katın gücü. Yan kaydışmayarak 2'lik amma 1,6'lık ammadır bulan. 16 klapını gelen ammadır. Göreňiz motor zadın ýagdaýy gowy. Berde sereden ýag zat akyp duran ýeri ýok. Edil bu maşinaga ýagdaýy gowjak eken. Bärne de seredýäs. Degim ýok. Otaýynda seredýäs, degim ýok. 10-njy gyzyklanýanlar. Görüň. Şo taki orsun maşin bolýar. 10-njyny gowurýanlar. Ýazyň, hökma suratda. Men kiçik wagtymam 10-njy diýip ölüp batamokdum, hiç wagtym. Kiçik wagtym men 10 ýaşy 7-nji ýylda gowurýardym. Ýöne 10-njyga hiç ýyl zadym ýokdy men. Bir simpatiýam ýokdy. Siz nähili 10-njy näl garýaňyz? Hökma suratda kommentariýa ýazyň. Ýöne bir zat da men maşyny halaýyn, halamaýyn. Siz isteseňiz men obzor edýän. Esasat berde size, men berde öz pikirimi aýdýan. Size men pikirimi dinlemek gyzykly, maňa da edil şoň ýaly siziň pikirleriňizi dinlemek gyzykly. Siz üçin kommentariýalar açykdyr olanlar. Men bilen razylaşsaňyz, razylaşmasaňyz kommentariýada hökma suratda ýazyň. Like goýuň, dostuňyz bilen paýlaşyň. Näçe köp görülmezse men şonça işleýän, şonça video çekýän. Bagajnik berde knopkada açylýar, salondan açylýar olanlar. Bagajnyň arasaça ekeni, maşynyň ýagdaýyna serediň özüňiz. 10-njy gyzyklanýanlar. Serediň arasaça ekeni. Indi muny sürüp görelim biz. Skordan çıkaran hatalar gideyim yani yahtan çıktı. Jurlar o. Şu abzorlarda mekanika süremesem, mekanika menen süremem. Bir aydypdyr. Her ýerde maşyn sürüňde ýyzyňa seretjäň diýip berde Sultan Sanjardan çykýan. Hoca Yusufawdan gelen ýol we şo taýdan gelen maşynlar we şondan men beýlämi seretjäň. Ýyzyma seretjäň, mykda seretjäň. Kommentariýada bir ýazdyr şo. Olanlar, mınymyzda biziň gidravlika rul ýok. Ýöne bağlar ammadyr. Bawa zogowy edil sürüp barýakaňa bildiren okda gidravlika rul ýok. Rul jeňil ýöne duran ýerine agyrrak. Şuma izolasiýa gaty pes bu maşynlar. Men bilemok. Näme üçin Avtovaz kompaniýasy şunu komfortnja edenni, ýani komfortnja etmek isletdi. Öyle ki daşarut kompaniýalary bilen konkurens etmek istedi. Şonda näme üçin hemme modellerine gidravlika rul goýmady. Şonda näme üçin maşynyň şuma izolasiýasyny has ýokary etmedi. Şoma men haýran alýan. Wrode şuma izolasiýa etmek üçin ütköşük pul gerek bolýar, gidravlika rul üçin maşyny gymmat bolýar diýer. Şuma izolasiýa üçin hiç ýyl pul gerek gäl, ütköşük onu keçeden falga ýapyp goýdum boldy. Şuma izolasiýadyr da. Yürüyüşe elbette bu maşının. Tormut tutuculuğu. Lada da olanlar. İkinci skorda yürümeler şimdi. Normal yürüye. Hazır biz bunu nollon yüzün varlayacak diye prikol tutan mı diyersiniz? Yok. Nollon 60 yok mansurutta biz bunu varlarız. Ýöne barlar ýa-ni mekanikan men gowy geçirip bilen owa. Barlamaýasa olanlar ýok. Soň ýazmaşdy men
mekanika bu sürtülmeyenmi? Yani sürüyen de yani iyi mi şu skor geçirmesi? Hikayesiyle sonra sürtüyen. Ana ikinci skorda 60'a çıkan ekeni. Men 10 yaşım vardı Rusya'da. Hayarak sürüyün. Bunun da şoma izolyatsız. Men 10 yaşım vardı Rusya'da. 10 yaş süredim. Gömüp. Onu Rusya'da. Çökör peşörde suratını oyacak öyle 10 yaşımın. 558 numara. Tam yadımdan çıkan o. Lokan diskada taktık. Opşan bedap süren oladık da student diyorum. 2016 yıllarla meydan sonra yardım etsen 10 yaşı. Şolany ikinci skorda 80'den geçýär. 80 100'e çıkarmak tamam ikinci skorda. Yaman goýýar ýa-da olan yaş. Arasy on yaşdy. Bir ýaşylan alpdyk soň bededim men onu. Elbetde başlanamda bedelmedikdi. Palrovka çyksa dedim. Goýanlardy. Bu gat goý etdim 10 ýaşy. Şeydi kana Razvarodan pes oğlanlar şu maşinla. Şunu zadına geçirmeliler. Razvaroda pes maşinla. Şulan orsun maşinin hemmesinin hem Razvaroda pes. Kamera zadnya vida yok. Öğrenşäňe kamera zadnya vida maşin sürtsoň ýol sürýän bolýan bir hile korkursun. Yani oğlum bolsa men liçne özüm şundan Juluda zatda sürmäni öwredildim. O ýöre şerbetdäl o. Normal ýöre. Yani bad almasa pesse. Olanlar edil mekanika sürüp bilemokda sürýän men öwrenimde mekanikada öwrendim. Ýanky oğlumy mekanikada şuňa orsun maşyny öwretjek diýip söýänäme. Şuňa maşyn sürüp bilse, lüboy maşynam sürýär. Öwrenende şuňa maşyny öwrenmeli. Häzir kamera zadny vidaly 360 kameraly maşyny öwrenende onu giçik çağda sürüp bilýär. O degreni hem degmeýär o taýda parktronik beýgirip durýar. A berde olsa sen aynadan seredip öwrenmeli. Şuna gowy öwrenseň, значит, professional waditel bolup bilýär. Şoň üçin sizem oğluňyz adyňyz ba bolsa, maşyn sürmäni öwredýän bolsaňyz, ýa-da safa beren bolsaňyz, şu taýda hökma suratda seredin, mekanikada öwretsinler, şoňa al kamera zadny video ýok, hissady ýok, maşynda öwretsinler. Ana, ýolum büdürsdirrak ýerine sürüp görýär. Edil 6-njydan 7-njiden ýumşak. 10 ýaşdaýdan biraz ýumşagrak bolar. Yani Toyota bilen hiç yer deňeşdirmäge zat ýok da. Opel bilen hem deňeşdireňde galýa bular oglanlar. Sen Opel sürüp gördüm. Opel sürmek mundan ýeňilrek. Yani ýürüşi gowkene motor elbetde maşynyň. Mesele şuma izolyatsiýasy pes. Yani ýürüşi maşynyň elbetde. Şoğa basıp gördüm onu. Elbette goýýar ýa. Ýene bir zat oglanlar. 1,5 motor 8 klapyny nar o. 16 klapyny bolsa, onu has goýýardy. Şuna 4 da var ýakan. 3 geçirýän o öňler gitýändir. Ana şonu aýdypdym men size. Tormoz tutuşulgam ýene şol normal. Edil elbette faýda öyle. Ana biziň du tawlanmadan belli. Ondan basma abzor eder, goýja du tawlan. Razvarody pes oglanlar maşynyň we rul agyr. Ana minusy. Ýöne ýürüş elbetde 1,5 motor 8 klapyn üçin goýýar ýa. Motoruň sesem içine eşidilýär. Bu maşyn lübitel üçin. Kim onjy halap süresi gelip beren olsa, ana maşyn siz üçin edil bu onjuňa ýagdaý elbetde lekeni degimjigini men size görkezdim. Ana maşynyň degimi çyrşalarmy, ýemşelerni karoçoňa bir zada edipdirler, şöýerde we berde we esi isat etdirmenler. Sebäbi maşyn radnoy hemmedatny isle, kraska sada radnoy bolmagy, ondan soňra kim aljak bolsa, şol alan oňordur diýip şo maksatdan ellemenler. Maşynyň bahasy 2500 ýa. Ýöne bärägem berjek diýdi. Men aşakda nomerim dur. Nomerle göräsiň. Jaňedim men esi bilen sataşdyraýyn. Kime gyzykly bolsa, gelin, görüň, soraň. Motoruň ýörüşine özüňiz gördüňiz.
Motor korobkada hiç mesele yok. Galan zatlarında da mene mesele tapmadım. Sana da alıp gelin, barladın, alın. Bu maşin hem kişi için değil, yanamaýdy. Lübitil için, 10-njy süresinde gelen olsa, bedap süresinde gelen vardır. Sebäbi men holun 7-njini oýamda. Bir jaňat ýama 7-nji ýere göni bezelmedik golaýsyn, men özüm bezejek. Aslında şunga 10-njy bezejek bolsaň, ona 10-njy da taýynjak. Gelişelis zabat koy hemme zady. Ýöreşi go motor korobka gülýärler. Ýag içen däller. Onu men häzir nädip barlamasyndan bilemok. Gyzyndan aýyny eret tüsse zat berenok. Ysam ýok. Kak bu abyşny öz ugarny galyň öz ýse bol başga küç gyýsy ýok. Maşyn gowajakken arasda saklanıpdyr. Da bit zat edilmendir normalca sostoýanyda. Kime gyzykly bolsa arkaň hawarlaşyň. Ona şuň alap zor bolanlar. Göwnüňizde ýaranır diýip pikir edýän 10 fanatlary. Sizden like, kommentari has köpe garaşýan. Köprek ýazyň, dostlaryňyza paýlaşyň. Agza bolun. Samsung Camera söz verdim men bilýän. Olanlar Samsung Camera diýip ýazjaklar. Garaşyň bir açyk tawar edin Samsung Camera tapamak tapsam men hökmat urat eder. Ondan soň ýene ba etjek maşynamyz has 3 köşk maşynlar çykar. Şoň üçin kanala agza bolun, kanal ösdürelýän. Has Google maşynlar abzor edersýärler. Başga şäherlere, başga welaýatlere gidip abzor ederýärler. Bazarlaryna aýlanyp abzor ederýärler. Sizin podдержкаңyz gerek. Hökmat urutda like, kommentari, agza bolun, dostlaryňyza paýlaşyň. Aktiwny görkezin. Reklamadaçylarym gelip başlasyn da, onuň bize gader ýol kireyimiz, adymyz şolar tölerýärlik, eýlek-beýlek gidip biz viza çekemizi, abzor çekemizi, atelle galjak pulumuzy, ýol kireyimiz, samolyotyň pulu bolan hemmesi puludur ýara. Häzir men kanal polnuçty öz pulumy saklaýan. Şoň üçin reklamadaçyl sponsor bolsa, has gowalardy. Arkaýyn islen ýerimize gidip viza çekersiýär. Maşyn gowalyna da olanlar orsun maşyn bolýar, özüňiz bilýäňiz-de. Edil bärde 3 köşk bezapaslyk ýok, 3 köşk komfort ýok. Ýöne bahasyny degen maşyn arzan şoňa görä-de. Toyota aljaksaň bir ýok ýokary bolýar. Edil daňy moment 2500-de men nähil Toyota aljagym bilemok. Karona da tapaýmasaň, ýöne olara bakşy köne. Onu alanda ýene muny alan gowulaýmasa, ýöne muny biraz arzanyk soram bolýar. Sen bula alaşarlar. Ona şoňa alap zor olanlar, kän gürle oturjak gel. Iň esasda temeňiň janyňyz sag bolsun, maşyn zat bolar.